Gün yaştıdı. Tümlük gelli yine de. Yağtıdan korkyan pikirler begene. Hücüme geçtiler gedek gedeğine. Göğe öňden ağrı kalın dekmenine. Birini kovsam, gelýär beýleki derrew. Göğe bir çağırýan nek gel hov. O kim hem gelmän soň diýýän men boldow. Biňjalyk duýup serimde tenne. Olar türlü şatlykly, gamly, kynandym göz ýaşym ýastygyma damdy. Yüreğim çaltyryp ısgynmy aldy. Hey, daralardy dünýäm, ergedek şonla. Degendim, yüreğim telwat eýledi. Bimar kılıp meniň başym aýlady. Hyýally görniçe şatlyk paýlady. Bagdylar bakýan ýaly. Hal öňde. Alada getiren, alada koydu. Birilen soraglar, sabrımı allı. Käbirleri bolsa, kynuna sallı. Derledi, samradı, kaldırıp oydu. Erbaşı gowwaly bolupdyr hergiz. Bu pikirler sere kän gelir heniz. Hani inni sözüňi soňla sen eziz. Ýagşy niyet goýup yürekde aldy. Boşy meniň zat atly täze kitabymdan alındy. Goşyny awtor okady. Köp sag bolun.